Howa uçuryp goýberýär. Bir rusy mühendis bir etde karger işledipdir diýýär, istihdam edip. Hawa ol bir synapdyr bulary. Her kim azan çekilende namaz okaýan bolmaly. Pahyr musulman-da namaz okyp. Her kim diýipdir, bir işiň ortasynda turup namaz okyjak bolsa, aýlygyny men kemeltjek diýipdir. Meň wagtymdan iýýär ol adam diýipdir. Gelip meselem, şu wagtam diýerler, bu başga ýerde işlärler zaň urýar, erbap kyn bolýar diýýär. Erbap namaz okysaň kyn bolýar diýýär. Öjür ýerde işlemäň. Başga bir iş tapsaňyz, a arzanragam bolsa babereketräk ýerde işläň. Bibereket ýerde baha-da bolsaň bereketi imanyňy, Hudaýyň hökümini satyp ezafa pul alanyň oň bir bereketi, haýry, ýokumy o zady bolup ýörmeýär. Ony Hudaý üçin, Hudaýa seniň rezaýatyň üçin şu adam meniň namazyma muzahym bolýar diýip şu ýyl Hudaýa günüme pylança berýärdi weli şuň ýarsyna gidip başga ýerde işleýändi Rysky berjek depekidir. Şo zadyňa bereket berer. Onsoň bu mändi şeý diýipdir. Onsoň bir etde zeýif adamlara namazyny kaza goýuberipdir. Aý bu aýlygymyzy iýjek bolsak gabra gitsin, namaz kaza etseňem bolýar ahunlara diýýär. Imany gawy adamlar ýok diýipdir. Biz dinimizi pula satan däl diýipdir. Biz ýok. Namazymyz-a okyjak. Işletseň-ä biz şu işlemeseň, işletmeseňem işletme. Onsoň aý dolandan soň bu mühendis Namaz okanlara ezafa aýlyk beripdir. Emma o namazyny kaza goýanlara öňki mämuly aýlygy beripdir. Bile etiraz edipdir. Sen bize bize aýtdyň ki, biz bilahara seň wagtyňdan iýmedik. Namazymyzy geçirdik, bize ezafa bermeli, sen olara näme? Ýok. Bir adam namaza etigady bolsa, imany bolsa, işe-de hyýanat etmez diýipdir. Ol adamda namaza etigady bar, Hudaýa etigady bar, men bolmasam hem işime hyýanat etmez. Siz iki ändek pul üçin namazyňyzy deskary edýäňiz, siz hetmen işde-de oturarsyňyz, dem alarsyňyz, ezafa bahana edersiňiz, birinden iýmeseňiz başga ýerinden, namaz okyp iýmeseňiz hem başga tarykada iýersiňiz. Bu akylly, akylly adammyş. Aý biz geň galýakda we şejür edopdyrlar beter-de özümizem şejür edýäk ahyry. Özümizem şejür edýäk. Bir işiň bardy dökülip dur. Äý hazyr-huzur okaýaň ozal-a şuny. Birdenem okamaýa. Haý boý geçe bolupdyr bu geçe bolupdyr diýip kelläňden aýrylanok-a ýadyňda bar ahyry indi. Onsoň sagaty welli bä geçe bolupdyr-ow bu diýip o geç geçe bolupdyr o kelläňde bardy. Bile-bile geçirdiň ahyryn biri geçirenok ki. Öz ýadyňa düşüp durdy. Biz ýa meselem biduni huzur okaýak şejere ýerlerde. Bizem şejagaz birazajyk işimizden çürin namazymyzy geçirýäs-de. Birazajyk işimizden çürin näme fark edýär şo karger bilen. O-da birazajyk maddyýatdan çürin, bizem birazajyk maddyýatdan çürin. Biz şony edýäs. Şindi nauzubilla etmeli däl eziz musulman doganlar. Gaýta Kuranda aýdýar. Istainu bis sabri wal işiňize namaz bilen kömek isläň. Namaz bilen hili muhim jümle. Ýagny namaz Allah bilen irtibatly boluň. Soň Allah bilen irtibatly bolsaň işiňe bir rawaç bolar. Namaz bilen kömek et isläň diýeni şi. Namaza özi bilen şu mudiri jahan bilen irtibatly bolsaň Aý bir edarada ýortýaň, ol ol o ýüzden o ýüze, o ýüzden o ýüze ýortup ýörüň. A birde bar ýuwaşjyk gidýär şu edaranyň külli müdiri kulüniň ýanyna barýar. Haýsy biriniň işi dogry basym ýol alar. O müdiri kulüň ýanyna baran gowy ýol alardy oň işi. O ýortma bilen iş ýol almaz ki. Hä sen o depeden bir dessur bolmaz o o aý ýok git o git. Namaz ýani pygamber şuny öwredi. Istainu bis sabri wes sala namaz bilen siz diýe geliň işleriňize kömek talap ediň diýip aýdýar. Biz şu zatlary biraz dikkat etmeli eziz musulman doganlar. Magtymguly munda durmaz sen baky, Elmydam sobhy şam ýat eýle haky. Bäş wagt namazyňy sen ýagşy oky, Atyşy dowzahyň baryny ýandyr. Atyşy dowzahyň baryny ýandyr. Dowzah bizi ýandyrjak bolýar. Emma namaz dowzahy köýdürjek, ýagny dowzahy bizden daş etjek ara, ara, ýagny azap.